Salam alaykum. Hemme hoş geldiniz. Hakikaten meherli, kızgın atmosferada karşılayat. Hakikaten meherli, kızgın atmosferi. Bunu ataplayama katı işleyen. Taşarama nitibemizde katı olmayın. Gelimizde hammam alacaktı. Yarın saat bundan açtırdık. Nitibemizde bunun tohumuz yok. Asıl niyetimiz millete birazcık yağtılık vermekti. Onu da maksadımız amalasıydı. Tamam diyen. Çak bilen bolup gelişiyali bir saat olarak görülmekçi. Yani bir arasını bölmeyecek bolayım sebebi birazcık giyeceği alyas. Birimizden bir yeni bir yaşlıyımız var. Şunun için temaları çaltıra geçme ihtimallığım var. Ondan aydan yanlış düşünmem. Sorularımızı sonuna koyup biliriz. Başardığımdan, gücüm ettiğinden cevap veren. Temamız bu size kitap bilen bağlanışıklı kızıklı maglumatlar vermek için maksadım seminarın sonunda sizi heveslendirmek. Kitaphanelerin bağlanışıklı maglumatlarım var. Meşhur satılan kitaplarla bağlanışıklı bir slaydım var. Dünyada kitap sevdası bilen bağlanışıklı maglumatlarım var. Bugün size kitaplarda köprak maglumat vermek için niyetim sizi heveslendirmek, kızıklandırmak. Deyip bolup gelişemeyali. Birinci bilenim meşhur İnkopolonyan sözüm şu, şundan başlayan. Fawatlı bir adam, kitabı koyman olsa, on fawatlı adamdan hiçbir tapavudi yoktur. Bir tür misal getirmezden o gönlümün son koy netice Ulonyan sözüm bir adam. Hem Mehmet elitni söz Ulonyasa doğru değil mi? Elitni cay, elitni telefon, doğru mu? Elitni maşin, doğru mu? Kitap okuyan adam elitni görmeli. Neticede elitni. Hemme adam golsu adam cemlenmeli. Hemme kılık kasiyetlerin golsu. Adama maksus olan, adama değişiyor. Hemme kılık kasiyeti golsu. Biz bir adamı cemlecek bolmalı. Haçan cemlep bilyaz, adam soğutlu onu cemlep bilyaz. Tersine aydayın. Eğer bir adam neçe soğutsuz olsa bağışlan, şon çoda kılık kasiyetten daştadır. Şon için birinci meşhur yazıcımız Mark Twain kitaplarını okananız Bahadır Diptama diyen şon sözlerine başlayan. Hiç at okumandır bir adam. Harp fat görmeyendir, mektep medrese görmeyendir. Fat fawat bilen ok. Köçe dilini gömük. Berde de okap yazıp bilen, orta mektebi kutoron, kitap öğlen bir adam, ma yönü son taşlaptır. Bula okap bilen ok. Şon için okan ok. Bu okap bilen, onu da okan ok. Ana şu düşünce var. Şun neye doğruduğu vardı, şun gerekliliği vardı. Mektepten sonra, üniversiteden sonra okumalığı vardı bunun gurur etmek için. Köpülenç şu soru ya biz moğolumlarım, aramızda moğolum kendi kavat geliyorlar. Moğolum kitap okuyanı gördük kova. Onu da şu açını bir de kitap okuyup Ferrari militlerini göremiz ok. Ya da moğolum kitap okuyanı ne moğolum şak çık ya mı? Ondan sonra olur bazı kavat geliyorlar sonra çık ya. Çık ya. Onu görüp bol ya o. Onu başka sine seyretmek gerekti. 8 tanımadıdı. 100 lira geçipilecek atlamalım. Birincisi söz baylığı. Mektepte moğolum öyle için şimdi kökat geldim. Şudur ben okul için tabak tur değil mi? Neme, zat, on son, dur yaş otayda. Çağın söz baylığı yok. Söz baylığı yok. Birinci bilen. Sen üstesine moğolum olacak kozana senin de birinci bilen senin söz baylığı bolmalı. Sen nökman söz baylığı bulma. Senin söz baylığı bağ olsa oturan kişinin köp bölümünü sen lazım. Derdin düşünüp bilirsin. Söz baylığı yok olsa düşünük ki senin özünde problemi var. Birinci bilen bir de kitabın kazanır yanında söz baylığı. Haçan sadikteki ertekayet veriyse şovat başlıyor abi. Hatta ben şun köpülen şu mesele çıkıyor oyun dava ediyen bir adamız var. Moğolum diyen tek okuyup yazıp bilmeyen çağa sadikteki harp tanımayak. Neydi bu uğraşacaksın onun? Ben yamanan saat diyen sadece bar yağın. Nahar beriyan son bulan garşok sağadı oluyor oturtacağımızda garşoklarını geçeceğin karşısına başlayan bir var eken bir yok eken. Şutaydan başlama. Şutayda başlamalı birinci bilen. Okut çok olamaz eğer bir okutmak niyetimiz bağ olsa eğer şutaydan başlamalı. İkincisi yat geçtiğimiz artya muğlum bağlaşıklı 6. maddede hadi deyip geçecek. Hemmemizin eşten sözümüz vardır. Alzheimer diyez, Alzheimer diyez. Hesen tosun yatan son ne oluyor? Huş gidiyor oraya. Balisa var yani ben neçe geldim kem deyip başlayan. Ha ben görmedim meşhur anekdot vardı, Nuruşkan bir anekdotu vardı. İki tane Garaday'da duşa poydu. Salam gururun çıkıp yaşması niyik var ya, mara var ya. Ha siz neden geliyorsunuz? Bizim mardan geliyoruz. İkiden bir vagonla bir kupaya yönü birlikine ya doğru da yani bilin yok. Yardın şu noktaydan niyik var yani yardın şu nokta. Alzheimer'ın görünüşü de şu. Alzheimer bolmadığı için bütün şu tablet koyuyor, ki sanat masavat veriliyor.
Birincisi, ýygyl okumak, ikincisi täze bir zat öwrenmek. Esasen dil öwrenmek maslahat berli, Alzheimer'a garşy çykmak üçin. Ýatkeş iň gowy saklanan usulum kitap okumak. Ki käbir adamlar gat ýatkeş diýenler şolaň fundament berdik görüň. Köp okuyan adamlar sadu belli bolýar. Empatiya duýgusy, bu bilen baş bir eksperiment ýadymda kaçan roman okuýarlar adamlar. Bir top roman okuýarlar. Roman okudanlaryň soň roman okuyan adamlar bilen ilmi kitap okuyan adamlar deňeşdirýärler. Roman okuyan adamlar garşyndaky adamyň emosional ýagdaýyny seredip, duýgularyny has dogry edip bilipdirler. Kynançly, tolgunýa, şadyan, şu wagt ýagdaýy gowdya, şu wagt stresli aladasy bar, şunu dogry edip bilipdirler. Roman okuyanlar. Kitap okuyan adamlar başga adamlaryň halatyny has çal, bu has dogry düşünýärler. Okuyan adamlar şonýar. Empatiya duýgusy. Karşymyzdaky ýerini özüme goýmak diýme empatiya. Eşdendiňiz. Zihin açylmagy bilen şu şekilde terjime etdim. Zihin açylmagyny başga bir eksperiment bilen Malcolm Gladwell Outliers'dan bir mesele dowam edeýin. Matematika olimpiadasyna taýýaran olançylar alýarlar, okuwçylar alýarlar. Bular test mesele çözýärler. Bular bir toporny alýarlar, bulary goşmaça ýene test çözürýärler, ekstra. İkinji wagt beýle grup bolsa kitap okuýarlar, goşmaça wagtda. Soň täzen synav alýarlar. İkinji synawda kitap okanlar has çalt has dogry çözdirler. Meşhur. İnternetde de kendi, Instagram'da kendileri. Çünkü bak, imin de şu musakat köp berýänler mesela için. Kitap okanlar has köp soru çözdirler. Bu has efektiv dogry çözdirler. Kitap okanlar. Şoň üçin men bu şekilde gysgaldy boldy zihin açylmagy. Biram başga şekilde bir mesele vermelýär. Sen tapak geçýän, bir düşünürýän. Karşındaky adamyň sana düşünme çaltlygyna bir zihinnip bilir. Çalt düşünýär sana. Bir ýerden düşünýär sadece. Çalt düşünýär. Şu zihini ketitleme metodlarynyň biri de sen karşındaky adam okuyan adam bolsa, sen aýdan adama gön düşünýär. İkinci edek gaýtalamak, üçüncü edek gaýtalamak, dördüncü edek gaýtalamak, mene beşinci edek gaýtalamak, beşinci edek mäleýän. Mälemen bolýar, garyň ele çydan okuýar, beşinci mäleýän o. Şoň üçin näçe çağa köp kitap okuyan bolsa, şonça sapaň satlaşýar çağa. Sen düşünmeseň sat. Ansa kabul edýän üçin çalt jogap berip, çalt reaksiýa berip, çalt çöz tap bilýär. 5-nji madde beyin güýçe terjime etdim. Bu ýerde bir zat bar. Orça köp gabat gelen neyronny swiazy diýerler. Beýinimiz hemmesi damar bilýän bolsaňyz, inçecik damarlar bar. Biz trenajör gidemizde, kaças edemizde, näýlekde myşsalamyz gataýan bolsa, berkeýän bolsa, adam kitap okan wagtam ner damarlar şoňa alyp güýçlenýär. Trnovka diýen ner damarlarymyz. Aramyzda badyr. Hepde günaşa edýänler bar, günne trnovka edýänler bar, ýüpbök giýenler bar, mysal üçin ylgyanlar bar. El şol myşsalaryň kaça deşýärlykka okan wagtymyz beýin damarlarymyzam şoňa trnovka edýän eken. Bu ýerlik ba bolsa netije berýär. 20 damet okuyan bolsa mysal üçin ki bunun ortaça günne 20-25 minutda getirenler var şu wagt. Günlük saat okumak gerekkä 20-25 minutdan bolýar diýenler bar mysal üçin soňky statistikalara görä. Şoň üçin men bäde beýin güýçlenýär bolmam sebäpçi beýin damarlarymyň işçiňligi artýar. Aradaky bir bilen baglanşan, sepleşen damarlar köpelýär. Bu bizim zihnimiz, akılımız, aňymyz has çalp goýulýar. Köçe dilini aýdymda aň goýulýar. Nerwejiklerin täzelenmegi muna hemmemizden bilýäs. Bir kilin dowamyny tuç biologiýa müdükler, bir döňki adam däl, dogry dämi? Hemme öjüklerimiz täzelenýär bilýäs. Hemme öjükler täzelenýär, özümüz tuç update bolýar, dogry dämi? Akazaýtsa, kitap okuyan adamlaryň beýin öjüklerini de täzelenme bolup geçýän. Kitap okuyan adam beýin öjükleri. Bu näme demek? Siz plus 2 update bolýarsyz. Çöpülünmi? Plus 2 update bolýar. Has kemilleşen adam, has giň düşünjeli adam, has köp söz bilýän adam, has gowy düşünürip bilýän adam, karşyndaky has gowy düşünýän adam ortaga çykýar. Birinji sözüm, elitni adam ortaga çykýar. Şoň üçin. Aşağı geçdim. Efektiv pikirlemek tiyirligi, bu bilen baglanşy gatygy bir misal bar, eksperiment geçirýärler. Galbalonkolar bar, zihin oýunlary bar. Şoň bilen bagly geçirýärler çağalary, oýunja oýnadýarlar. Bir-birini kitap okutturýarlar, bir-birini düşünýärler. Ýalňyş ýansam 14-12 ýaş çağ gruppasy, 14-12 ýaş çağ gruppasy çözüp has çalt tapýarlar. Bir mesele bar, şu çözüp has çalt barýar. Beýlekilerde oýun oýnaýanlardan kitap okuyanlar has çalt çözüp tapýarlar. Has çalt çözüp. Bizden şonu söýetler mektepde. Çözüp çalt barsın. Gowy düşünsün, çalt düşünsün. Şonu söýetler. İnsan kısam şahsi nuktalar bu bilen baglanşy ýekle biljek bir adamma egerde okuyan bir adam bar bolsa,
Şu arada ne pikir ediyen diýende öz pikirini aýdyp bilýär. Men şeýle pikir ediyen ýa-da şeýle bolup biler diýem mesela. Öz nuklaynalar var. С моей точки зрения. Okumayan adam da, sen näme diýen? Sen kin kabul edýän. Sen näme? Sen kin kabul edýän. Hadi bilem ok bolýar mesela. Bir adama şahsy nuklaynalar bolmak üçin şahsy kitap okuması gerek. Bu bir söz vardı. Bir adamın diye avtor yazmış onu okuyunca okan kitabım yazında. Bir adam için trageze biliyor mu ne diye? Öz fikirlerini beyan bilmezlidir diye. Öz fikirlerini beyan bilmez tragezidir diye. Onun trageze biliyor mu ne diye? Öz fikirin yokluğudur diye. Şüpheli mi? Öz fikrimiz bolmaly birinji bilen. Beyan etmek gurulamaly. Öz fikrimiz bolmaly. Öz fikrimiz bolmak üçin öz başta okan kitabımız bolmaly. Şüpheli mi? Yeterlik mi gelip hatap ediyen? Geçtik. Piyade slaydımı da. Hovo. Bilemezsiniz bir neçe döwletde Türk seriallar gadany dilli. Iň son habarlar. Bir neçe Türk seriallar gadany dilli. Intriga, goýak galmagal, Hudaý saklasyn, kimler ýaşap ber, görýärler. Hovo. Haýsy Türk serialyny ýa-da Kore serialyny bolupdyr, başga serialyny bolupdyr. Haýsy seriallar siz şuňal sahny gördüňiz. Kitaplyk öňünde iki tane adam ellerine çay ýa-da kofe, kitap bardy, kitaplar bardy görüň edýär. Gördüňizmi? %99 ýok. Mümkin. Sebäbi kinolar, seriallar iň yeňil dilli, ötünç sorýan iň düdünkdirem düşünýär ýaly. O da okul mektebatlarym düşünýär ýaly. Dilli ýazylýar. Sebäbi hatan saat bolmaly. Emma kitap bilen näme? Şu ummaty esse-essesini berýär, dogry-da? Şoň üçin birinji aýtjak şu. David Eagleman kitabın adı Incognito, maslahat berýän, gatgo beyin bilen baglanşyk Stanford Üniversitesiň professory, okan kitaplarynın biri, täsirden çykyp bolmaja kitap, gaýtalan okanyň diýen kitaplarynın biri, sen bolum molum bolsaňyz, psikolog bolsaňyz ýa-da nevropatolog bolsaňyz okuma kitaplarynın biri de şeý diýär. Biziň gözümizden ne bolmaly? Kitap. Elimizden aşağı ne bolmaly? Kitap. Kuhnyada bolmaly kitap. Mehmanjaýda bolmaly. İşaret ne olsun, sumkanda olmalı, ofiste işe olsun, stol musun olmalı kitap. Divan aşağıda. Sadece o, divan aşağıda kaptan onu. Eğer de gözün alnına da olsa, elin aşağına da olsa, sen avtomat ne edeceksin? Korkacaksın, kaçacaksın. Doğru mu? Samsık bir misal vereyim. Her hafta iştah gelýäňi deyin. Menin her hafta size şeyle, bankada ullukan tarantulu möğür köden şeyle, möğür şeyle. Birinci gün bankanın içinde, ikinci gün banka kapasını açyan, üçüncü gün, dördüncü gün elim alyan, ullukan şeyle bir tarantulu möğür köden size. Siz gitti şu öğrenşeğiniz. Doğru mu? Bir aydan sonra, ellek göreyim ne? Vay tüyce, üttü çıktat. Korkmucun değerleken diýäňiz. Diýäýmeli size, öğrenşeğiniz sebebi. Siz için adatı burada. Tarantulu mu? Gün ellek görýäs. O telekeşi mekada martan, badi diýäňiz diýem, arkaýy urlaýaňyz. Tarantulu, şun ýol möýö öpetmöýö. Öğrenşeğiniz. Bu da şun ýol. Eger siz görmeýän bolsaňyz, eliniň aşagyna ýok bolsa, kimdir biri size okudyp kitap bermeýän bolsa, maslahat bermeýän bolsa ýa-da bir paramyzda kitap okutýan bolsaňyz, o da gelip size, kitap okuýarmy?" diýip gülse, siz näme diýäňiz? Kitap ýygynaýaňyz. Doğru mu? Şu wagt men apelsin getirsem, apelsin, ýanyşdymy? Hoca toz, aranja, sulja howa. Ştada satyp onu ýesem, sen şey diýäňiz, bir adam. Şonçak şunu apelsin diýip otur. Ştada çykaýsam bolýar. Gün apelsin aljak diýäňiz. Sen gördüňiz. Beýin näme etdi? Apelsin, elbetde bu boljak. Menem şey diýär. Ýa-da men apelsin alýan diýär. Çok tez apelsin yok diyor, apelsin kelleğinde yoktu. Men aytdım onu size. Bu da şunya. Birinci şerti, bazı küçük çağlar bağlı, hava tönürmenin şerti, ağama etşiyalakka. Zıngıştırın kitapta, oyun için ne diye. Divan aşağında da olsun diye, stolun üstünde de olsun, kuhyada da olsun, spalanda kitap olsun diye çağlar için mesela. Elin aşağında olsun diye. Bir, ne için okumadık biliyor musun? Bir kitaptan daşta sever. Daşta. Geçenki YouTube kanalında gepleştirdim, onun qaytalayın berdi, görmeniňiz akmal. Biz umuman adamın hayatında şu ölmede değişip olan kımmat zatlar gücünlemeyen goýarýar. Kımmat bir telefon, kımmat bir maşin, kaşan bir jay, o adam bir Türkmen hali, mesela için. Gücünlemeyen goýarýar, bizde başa. Biz şu zat biz için kımmat da sebäp, şu bizim hümmeti var şu zatın. Maddi kımmati var şu zatın mesela için. Doğru mu? Hava? Kitap biz için kımmat der, şoň şu bir kitap gücünleýänmiz ok. Kitap diýen kitap söýüzü için kımmat. Kitap diýen kitap söýüzü için kımmat. O da kitap gücünleýär biler. Ýöne
statistika ursak %50 müňde çykýar da bizde kitap okuyanlar. Şoň üçin kitap jemgyýetde gymmat zat däl. Sebäbi güýçlenjek zat däl. Kitaplar bilen öňüp bolmak sebäbi. Haçan şuň ýazat bolýar, şoň kim wow diye bilýärmi? Şuň ýazadyň arzuwynda bolan wow diye. Doğrumu? Gymmat bolmaly. Biz üçin kitap gymmat bolmaly. Şu kitabın gymmatlygyny kitapda maňa biratlaryň baýdan ynanýar bolsa men üçin kitap peýdal. Ýok sizin han bara meşhur soraw. Hiç kim ýaşamaýan bir ada geçseňiz, ýanyňyz bilen 10 san näme alardyňyz? Meşhurdur o. Kitap çykmandyra birini. Hemme de alypdyr, hozda bilen alypdyr, atýor kalpdyr bir o. Kitap ýok mesela. Taç. Şoň üçin ünseljek zadymyz bärde şu mesele sizin garaşyňyz. Yani kitap okumak isleýän bolsaňyz, kitap okutmak isleýän bolsaňyz, kitap okulmagyny isleýän bolsaňyz sizin garaşyňyz zerur bärde. Şu saklanyň şoň üçin ýere toýdum. Owa Alzheimer'im geçtik bärden. Fundamentdan başlaýaly mektep okuwçylary in köp kitap bilen tanışylýan yer, in köp kitabyň eliň aşagyna durýan yer mektep, orta mektep bilen. Üniversitede moňal däl. Üniversitede özü dol özüňe aly, öz mümkinçiligiň öz isleňe aly kitap okumak üniversitede. Mektepde o eliň aşagyna bolýar. In köp okulayjak yer mektep. Doğursam şu. John Dewey diýip biri var. John Dewey. Dewey diýip ýazylar. 4 tane adam var. 21-nji asyryň bilim sistemasyna täsir eden 4 tane beýik şahsiýet diýip Birleşen Milletler Guramy tarapyndan tanadylan 4 kişi var. Şoň biri Makarenko, Maria Montessori, John Dewey, 4-nji kimdi? Jean-Pierre Getmika ýazmaş onak. 4 kişiň biri şu. Şoň bir sözü var da, diýýärdi. Eger siz bir jemgyýeti, ösen jemgyýet halyna getirmek isleýän bolsaňyz, pastiýan okuyan jemgyýet bolmaly. Pastiýan okuyan jemgyýet bolmaly. Mektep bilen üniversitetden baglylar, oňa garaşylar, elmeden okuyan jemgyýet bolmaly, John Dewey. Şerti diýe mektepde okuwça kitap öýdürmekdi. Eger ýerde kitap okumak isleýän jemgyýet isleýän bolsaňyz, fundamenti mektepde. Mektepde kitap öýdürseňiz, iyi gelir diýe. Mektepde okumayan olsa soň okumaýar diýe. Bolşur. Alalaşýan. Mektepde okumaýardan soň okumayan ansadan. Gaty seýerek, çeyrek şuur seýerek bol. O. Mektepden okumayan öğrenenler beýleki bir hat aktiv bolýar. Aktiv sözü näme terjime etjäni bilmedim ýön aktiv gün şu şekilde terjime etdim. Sebäbi şu var. Çal jora tapynýarlar. Çal dostlaşýarlar diýe. Çal oýuna girişki diýerler. Moğol bir oýun gurnan deri oýuna goşulyp bilýärler diýe. O çünki tutup şeýtir duranoklar diýem sana. Bar şundalar bilýärmi? Men bir yegenim var. O var sejene ala gok oýnaýar. Bizim bu kullum oýnaýar käwat. O 50 ýaşdan bu kullum gydykly bolýar zato. Aýdaýyn öňünden. 50 ýaşap oýnaýan hasam gydykly bolýar bu kullum oýnaýar. Bir yegenimiz var. 3 ýyl. Durýa şeýtdir. Öýkelýär da. Ejem neme diýär? Satyn alyp öldüräýim diýär. Gatgow söz, satyn alyp öldüräýim. Pul berip öldüräýim diýär. Şoňa. Şeýle kesir de, şeýle ötçet de oýnanok da, çetdir pastiýan. Mektepden öň okap başlasa, uje şu radius has giň açylýar. Mektep boň şu has gyzyklyar. Terbiyeli çağa mektebe öwrenmäne gelýär diýär. Hakikaten öwrenme proses gowamalaşýar zaşyn. Bara meşhur söz. Öýünni söýleýän çağa mektepde okumana gelýär. Öýünne söýülmeýän çağa mektebe söýülmäne gelýär. Eşitdik şunu? Okumany öwrenmese çağa uja dwaýnoy. Köpörtme 2. Okap bilýär, çalt dostlaşdy, moğlumy diýenden bolýar, toporda oýnap bilýär, eýýär şoň täsiri bar. Ha, dawa jenjel badyr, moğlum 5 ýaşyny okuyanlar bilen 7 ýaşyny okap başlanlar, deňeşdirdirler, 12 ýaşda bar deňleşipdir. Okey bolýar, kabul edýän başy statistika deňleşýär okuma çaltdygy. Ortaça minimum bir adam 12 ýaşynda 1 minutda 150 söz okumaly. Eger parlak görüň. 12 ýaşadyk ýaşamadyk bilýär ýa. Minutda 150 söz. Sosial okyplar hakka. Sosial okyplar, sosiallaşmak. Sosial media däl. Sosiallaşdyryň ol, sosial alky diýär sosial media. Güňe diýär seni. Olarda aýrtyn seminarymyz bar. YouTube kanalyny görüp bilersiň, reklam edeyim. O sosiallaşdyran ol. Sosial başa da diýär. Kitap okumak sosiallaşdyr. Sen pikirin barmy saçy? O Hans Christian Andersen bilýärmi? Daniel. Ertekýär diýär. Snejny Koroleva kim bilýär?
Snejli Koroleva. Hani köpädel ela. Mulçin kim gördü? Kay, Gerda. Yürü bu öwrüli. Görýän? Emosiýa azarly. Näçip habarymyz ýok sebäbi. Habarymyz ýok Kay Gerda'dan. Snejli Koroleva okumandyr Snejli Koroleva. Görmändir sebäbi. Emma göremese näme gördü? Derü pikir beýan ederdi. Dogrymy? Satsalaşar diýär. Men sen bilen pikirleşip biljek bir meselem bar. Bir neyronny swязым bar sen. Sebäpsen okapsyň şu. Menim şunu okudum. Dogrymy? 3. Siz görýänlere görä 50% halk köp söz bilýärler. Bu ýamanan sat, ýa-da sen durup geçdim. Kitabyň beren söz bagyny başga işe beren ok. 50 tane serialyň gördüň beren ok. Kitabyň beren söz baýlaryny. Şoň üçin bir çaga näçe giş tanışsa telefon bilen şonça gowy. Televizoryň öňüne aýrylyp kitap açyp bilýän bolsa şonça gowy. Söz baýlyk diýip birdatda. Figurlaşýan, erte kurulmaýan, ana etkin sen dowam inni näme bolupdyr? Sen ondan soraýan, o gurlap başlaýan mysal üçin. Ýadymda kaşyny aýdyn. 2 ýaşynda 2 ýaş ýetmege çağa gurlap başlaýan, 1 ýaşdan geçenden soň, şeýle bir zatda şunu belläň. 1 ýaş, 1,5 ýaşda çağa öz gurlaýan zadyndan 5 ýete köp söz bilýär. 5 ýete söz bilýär. 5 ýete. Müferim, gurlaýandan 5 ýete. Beýle şunu görýärmi? Näme etmeli? Gurlaşmaly. Näme etmeli? Täze söz öwretmeli. Näde öwretmeli? Bile, gurlaşyp öwretmeli. Görkezip öwretmeli. Nire öwretmeli? Kitapda öwretmeli. Kitapda. Surat bilen tanıştırmaly. Meh, şu planşetde bak gör. Aha. Bu gerek ya, bu gerek ya. Bu bolanok, bu başka bollar. Bu bolanok. Ha. Surat öwretdik. Ondan soň żywoy gözümiz elýär, onda başga mesele. Gysga möhletleýän ýöne. Belki o da tanıştırmak maksady bilen mysal üçin. Geçdim. Hayal dünyasy diýip terjime etdim sözi, fantaziýa diýip bir zat, fantaziýa. Köp okuyan adamyň fantaziýasy gowy bolýar. Gön prokol tutýar, gön aýlap bilýär, taýýar jogaby, hiç wagt fäýinden gurulýar. Ondan näme ha uýzat azalýar, şakyrdak diýär, şakyrdak diýär. Fantaziýa gowy sebäp. Gön sahna düzýär. Hawa, şotada sahna düzýär, duran ýerini, owadanlýar, senar düzýär, aýdyp berýär, gyzyl gyranyp gülýär bar. Meseleler. Sebäbi näme? Şu baza gowy sebäp. Depo gowy, depo dol depo. Gözläp tapmalar, näme diýsem kem ştaýda duran tek. Sen durgun tapýansam hawa. Näme goýupdy men ştaýda? Ýok oňarlat. Sebäbi iyi başlandy üçin okumany has öňde bar ya hemmemiz. Logikçilik bir da soraýana, şeýde bolýar diýe, şunday etip bolýar diýe. Özçe tapawutly garaş tapýar okuyan çağa. Garaş tapýar. Özçe tapýar. Onu okumadan tek. Onu bir aýtmady, ýöne şonu okanlygy sebäpli, okuyanlygy sebäpli öz pikirini aýdyn bir şekilde beýan edip bilýär çağa. Ana kitabym berýän zat. Bu fundamentde gerek o. Bu suraty 2024-nji ýylda Şahmemmed Agşda geçemizde Thomas reklamasy bar. Men 2024-de bir seminer berdi geçdi. 2000-de şonu sorapdyň, telefon han Türkmenistandy. Sada sözüňden sorapdym o. Bu maglumat könürak 2020 ýa 2021 kädemi köp şu statistikadan oýnan. Ölçerim hepdelik seçilen ýurtlarda golyan sagat. Bir hepden dowamyny näçe sagat sarp edýärler o. Bir näçe çeşme barlak odum. Ýene hindiler birini çykýan. O Hindistan bilýär. Ilatyň 80% eger jaý tapam bolsa ýaşamana, ikinji pul sarp edýän zat mektep. Çağan okutmaly. Hindistan statistikasy. Bir mektepde, bir kollejde müdür bolsaňyz gelýärmi? Hawa hökman aspirantura okan bolmaly. Mysal üçin. Çağalar 7 ýaşly mektebe gelýärmi? Hawa köpeltmek taýysasyny ýatdan bilip gelýärler. Bir ýakyly, ha bir taýajyk, iki taýajyk goşma, oňalat ýok. Gelmäkem bolmuşy goşýar, köpeltip plan şolýar diýär. Molma ötetdir, näetdiň aýdyn. Gelmäkem bile köpeltmek taýysasyny. Näme üçin? Bilmesem okumadan köçüde galýar, ýaman ansat. Dogrymy? Ekstra bir maglumat bäzin ýatladyň. Men seminarlarıma gelýänler, bilýänler. Birleşen Ştatlar bir anket edýärler. Daşary ýurtdan gelen emigrantlaryň haýsy köp gazanýar? White Amerikanyň özleri ortaça ýyllyk 64 000 gazanýarlar. Birinji köp gazanýarlar hindiler. 100 000 köp. 100 000dan köp. $. İnjinerim şolar, programistler şolar, doktoram şolar, dizaynerim şolar.
Yeni öğrenmiş olur. En köp kadan hindiler. Köp okuyalar. Ha oğlum, olur 1 milyar 400 milyon. Olun yartı köçede yaşaya, hapise kirli. Okuwan bularda yaman olur medeniyetsiz zat diýmeň adakman. Kabul edýän. Ýöne şolara 1 milyar diýip aýraýan ýene 400 milyon alýardy. Şu 400 milyonum ABŞ'den kenne. Doğrumu? Uran wagtymyz okuyan, gramatny pazar edýän sowat halkymyz köpürek bolýar. Elbetde, hemme halkym sowatly diýip bilmez, başga mesele. Hani literature rating giren wagtymyz, sowatlyk derejege giren wagtymyz Hindistan bir jonlukda ýok. Ýöne, bunu çeşe koyan adam şu okuyalar. İkinci açıkladım şu PISA diye egzamini var. 2018'de var, 2020'de onun datalarını ön kısımlarında görkezdim. Yazmış şey olmadı. 15 yaş çağlar alyalar. 15 yaş çağları dövletler bir takriben 90 dövlet katnaşa PISA diye yazdım. Google'da vardır. 90 dövlet katnaşa matematika, okap düşünmek ve science, TV bilmede egzamin alyalar çağlardan. 15 yaşı bolmaly. Her 2 ýylda bir ya 3 ýylda bir bolýar. 90'a golü dövlet katnaşýan. Elmede ama birinci onluğun minimum 5 tanesi şularda. Xitay, Korey, Gangkong, Singapur, Japon şolar. Belki Tayland, Xitay, Filipin gördük mü? Aşağıda. Gangkong gördük mü? Okuyan cemiyet şu tayır. Birini dengrek gidiyor, söyledim mi? Dengrek gidiyor. Himmesini devam etsin. Yönü bak. Üsterim, bir hepten devamında 10 sağa dayayan olsa bilýärmi näme demek? Günde neçe wagt demek? Günde 1 saatdan geçer demek. Doğru mu? Şu an bir trend var. Birazcık Avrupa'da, birazcık Birleşen Ştatlar tarafta var. 5 hours, 5 saat diye bir trend var. Şunu koyup dururlar. Hepten devamında minimum 5 saat kitap okumalı. Aramızda samarazifli kızlarına görünür. İşte Warren Buffett'lar, Jeff Bezos kitap okuyorlar. İşte haberimiz vardır bunlardan. Günlük 2 saat kitap okuyorlar. Birce maglumatlarını öğreniyorlar. Hökmen öz uğurlarıcı kitap okuyorlar. Doğru, gerek. Başka yerde misal vereyim. Günümüz dünyası bilen, günümüz sivilizasiyası bilen dengitçek bolýansyňyz ýylda 5 kitap diýär. Minimum. Günümüz sivilizasiyası bilen dengiç gidesiňiz gelýärmi? Dengiç gidesiňiz gelýärmi? Minimum 5 kitap ýylda. Buna son gelecek. Adından 5 kitap diýär. Gördük statistikany. Geçtim. Indi kitap okumaktan bir çıkıp başladım. Yani KSM'lerin başına aydınladım. 2. bölümüne geçen. Tema hava söndürmek, sizi gıdıklandırmak maksadı bilen 3 tane slaydım var. Şolara geçen. Kitaplar dünyası bilen bağlanışıklı bir neçe maglumatlar var. Kağıdı kimler taptı? Olan işi yok aşağı. Onlar taptı kağıdı. Doğru. Haçan taptılar? 105 dip geçer kitapta. 1. asır. Avrupa haçan vardı? Britanya 1300 yılda vardı. 1300. Xitay 1. asırda taptı. 711 yılda Samarkand'da kağıdı öndürülüyor. 711 yıl. 700 yılda söğüş bolýar. Bäden Araplar bar ýandan soň şu taýda Araplar kağıdı bilen tanışýar. 700 ýylyň soňlaryna. 900 yılda 890 dik geçti. Anyk ýadyma şonu, ýalan bolmasyn 970'de Bagdatda 100 kitapxana var. Bagdatda 100 kitapxana var. 1220 ýyllarda Mongollar Bagdad basılanna kitapxanalary ýakýarlar. Otlap gutarman soň gaharlar gelip kitaplary derýä taşlaýarlar. Derýäň üstüne ýaşap otlap şäherin içinde kitap bilen durýar. Bagdad 1200 yıldan gurun edýän. Kitap 1. asyrda tapyldy, 7. asyrda Samarkandda var. Ýewropalarda kitaby näme bilen okular. Agaja edýärler. Keýin dersine edýär Ýewropalılar. Daşa edýär bilemek ýok, indi Ýewropada kağıt ýok. Gutenberg 1400 ýyllar peçatly maşyna tapdy. Doğru dämi? Ondan bir asır kitap bar. Kağıt bar Ýewropa. 1300 ýyl bir tane kağıt bar. Öňürti Xitay, soň Orta Aziýa geldi. Bizden ýolçuk bilen ünme tarapdan gitdi dänim. 5 asyrdan soň bar şota. 5 asyrdan soň. Ondan soň olar gitdi. Gatul problemalar bar. Mesela üçin kitap çap edilenden soň Blижний Восток diýär. Ýakyn günde gor. Osman döwürleri çapxana birini ok, salany oklar çapxana. Gadagan, näme dogry şekilde garaşda bolan üçin Ýewropalılar
Kitap çap ediyen maşin tapan olur. Üsküde kitap halk köpleri, berde de galiye. Kataşakta galiye. İngilizce sebeplen birin şudur. Tarih bilen atıklayanlar havar badır, yanlış mı olmasam. Şimdi gelilik berik. Yok oradan başlayan, pul sarf ediyenler yıllık, malumata aydayn 4-5 yıl önkü statistika yaptığında aydayn, en köp pul sarf ediyenler $130. Norvegiyalılar. Bay devlet, köp pul harcı ediyenler kitabı, dünya boyunca şu vat kalan malumatında birinci Norvegiyalılar. $130. Taşı men malum hükmüne diyen ne? Bir malum hükman yılda minimum bir kitap. Minimum bir kitap satın almalı. Minimum bir. Bir iki almalı mı taşı? Ha, kitap yok diyenler hasım qaharın ele tabi. Hemmek için eline smartphone var. Doğru mu? Hemmek için internet ulanıyor. Doğru mu? Bakana olmalı lan. Hani malum $100 kitabı beraymer köp demek mal kâbiş. Alaşmayan amaçak ol yani. İki, Japonya sahne bağlantısı data bu da ayda şu vakit statistika malumatı deniştiriyorlar. Adam başın köp kitabı kalan Japonya kim? Benim absürt geldi de 25 yaman keyanlay. Katken 3 del 5 10 del. Böyle ayda 12 del bir adama düşen kitap katken. Şutaydan başlayın. Japonya 125 milyon, 128. Hindistan 1 milyar 400, Xitay 1 milyar 400. Günlük çap edilen gaziyetler bağırlar. Günlük çap edilen gaziyetler. Tutuş Xitay'da günlük çap edilen gaziyetler 90 milyon olarak. Hindistan'da 80 milyon olarak. Günlük çap edilen gaziyet. Böyle olur 1 milyar 400, 1 milyar 400 da 90 milyon, 80 milyon ken. Böyle normal. Japonya şolun 10'nu biri. Adı 10'nu birimde. Yöne Japonya'da çap edilen gaziyet tirajı cemi 60 milyonu var ya. Bu ne demek bilen mi? Hemmek şokaya demekte. Hatta ağzını tuttu. İki tane gaziyet var. Biri Asahi Shimbun. Beliksem yana son yakır Japonca bardat. Tecennerliği belli. Ağam gaziyet iden satılıyor. Peçadil satılıyor. Kutorya. Abet ikinci peçat gidiyor. Bir günü bir gaziyet 14 milyon satarmay. Satıyor. Okuyan milyon. Japonlar son yani. Ondan şu malumattan sonra bu malumat kabul etti. O zaman barlak gördüm. O kapıya girmişti. Barlak gördüm. Bolyan ekeni. O kapıya girmiş kitap. Üçüncü malumatımız yanısını duracak ya. Vakt sarf ediyen hep 10 saat indiler. Şu ikisini durasım geliyor. Karl Biemiller dik geçiyor. Karl Biemiller'ini. Bay Miller okuyalım. Neler okuyacak? Biemiller dik yazılıyor. Amerikan yazıcısı. Amerikan yazıcısı. Erteki yazıyor. Çağ edebiyatı. 70'ler için kitaplar yazıyor. Şu bir sözünden başlayacak. Aşağıdaki Kongres Kitaphanesi. Kongres Kitaphanesi iki tane ulukan zdanya var şeyle. Evet. Ulu kitaphane. Kitapların sanı 40 milyon. Kitapların sanı 40 milyon. Yönü kitaplarında oturduğu bir difis bulmalı çötayda. Kartalın özü 5 milyon. Karta 5 milyon. Gol yazmalar. Ol atan doğrunun ol şöyle kara gramofonun plakları var ha. Dinleyen ekene bir vaat. Kara toku şeyle. Başıp bana oynaymasan diye değerleniyor var. Şolor. Önkü gol yazmalar, önkü kartalar, şeylerken materyal var. Kongres Kitaphanesi'nde 170 milyon materyal var. Şu an 40 milyon kitap. Karl Biemiller şey diyor. Eğer de dünyada bir epidemi ortaya çıksa, ya adamlar güç kısa Saturn'a Mars'a, hiç tat kalmasa diğer yüzünde diyor. Sivilizasyon bolmasa diye de. Şu iki tane kitaphane şu zanya var ya, şu tadaki materyal bilen yeryüzündeki adamlar sivilizasyonu tereden dikeldi bulur diyor. Şunyal materyal var şu tabi. Hemme zat var. Bariyan masum olarak mı? Geliyen bariyan tapıyor. Masum materyal basana. Ki 3 tane kitaphane ediyenler bir meşhur şu aşağıdaki adamlar. Kongres Kitaphanesi, ikincisi New York Halk Kitaphanesi. 1 yıl 18 milyon adam mı? Barkka ediyen. Yani New York'un 25-30 milyon patay ediyor. Hani ben size söyleyin, iktisadi geografi okuyacağım ben 10. klaslarda. Okuyadım. Kişi okudum yok. Bir de tema var. Turizm gidicileri, iktisadi bücrete koşan podoklar diyor. Fransa 60 milyon, gelen turist 90 milyon, 100 milyon. İtalya 60 milyon, ilatı gelen turist 80 milyon, 70 milyon. Bazı şunu anlattır. Birinci onluktan son, ikinci onluğa geçemedi. En çok turist kabul eden devletlerde ikinci onluğun aşağısında 18 milyon watt var.
En köp turizmden gidici gadan yurtta seyredemezdi 18 milyon. Berde bir şehrin içinde bir kitaphana 18 milyon adam var ya. Ondan deňeşdirip göreýin. Näle kesildi tapady var. Şon ýaly. Boston kitaphanasy var mesela. Onda da misal bereyim. Bir ul kitaphana var. Boston'a maýdaýyn. Bizde Harkiv vardı. Hemen bilýänsiniz Harkiv'i. Bir 10 ýaşymyň hemen modady bilýän. Bizden Ukraina'ya gitmek. Yaşamız bilýän bolsa, Ukraina gaty trenddi bilýän bolsaňyz, Harkiv var ýa-da. Harkiv Estedornyň Bostony. Harkiv Futuro'nun 30 gowrak universitet, 30dan gowrak. Men bar gaýtdym, gowy. 30 universitet. Bostonna MIT'ler Harvardda şu taýda 30dan gowrak universitet var we kitapxana. Gat köp gelinmedimi? Adam köp. Bular bir awtobus tutýarlar. Şehir için aylamalı avtobus kitaphanası bilen belli rayonlar, belli günlerde barıp durulýar, barıp kitap alýan şu taýda. 96-njy ýylyň statistikasy. Bir ýylda Boston kitaphanasyndan peýdalanýanlar, awtobusdan peýdalanýanlar 500 000 adam. 500 000 adam. Öňe türkler. Taşyn şonýarak giýetdir jemgyýetiň içine okutmak. Düşünjesi. Okutma usullaryny tapdyr, ulandyrylar mysal üçin. Taşyn men gidip görmek, nesip boda gider inşallah. Münchende tramvaylar var, doğru mu? Şamada, Germanya'da. Tramvayın en son vagonu kitaphane diye misal. Kitaplar var diye. Bu şey diyor o, reklam edenler. Tramvaylar diye şehir içinde gelmek için ve kitap almak için ingo transport tipi diye. Kitap var fonksiyonu. Kitap var. Benim kitabın yalancısı, katigen alımyonu, hüvü söndürmek maksadı var da berde. Her bir soru okudum seriyede kitap olmalıydı mı misal için? Şon bir ansatlaştırın usulü. Geçtim berden asasy üstüne durjak bolýanlarym kitaphanalar zerurly. Kitaphana hukman gelim gidim yer bolmaklygy mysal üçin. Meselem Harvarddan köp misal berýän şonu ýadyma gaýdyn. Uniwersitetden içinde birinji kitaphana, uniwersitetiniň kitaphanasy var Harvardda. 20 milyon kitap var. Ýöne Harvard'ın zdaňyasyndan 3-nji etajdan, 4-nji etajdan beýik gurmak bolanok. Gadagan şu taýda gurmak. Bular näme edipdirler? 2 etaj aşağı gurupdurlar. Köpemde 800 sancak adam işleyecek kitaphanada. 800. Şu taýyň 3 hissesi işliyor. Näme diye 800 adam? Göňetdirler. Şoňa kitaphana işi. Ýene bir kitabyň ýalançysy bolaýyn. Her ýyl Harvard'ın kitap polkolary bir ýerde 9 kilometr diýip okudum, başga maglumatda 12 kilometr diýip okudum. Her ýyl Harvard'ın kitap polkolary 9 kilometr köpelýär. Täze kitaplar goýulýar. Gol ýazmalarymma, ilmi kitaplarymma, näme gyzyklanýan bolsa şoňa deşik material barda. Kitaphananın zerurluğunun, kitaphananın aýatynanyň bir reklamasy da bula. Geçtim. Hawa çepdäki suraty görenler barmyka? Badyr diýip tama edýän. Iň adandan men auditoriýadan çykaýmar bir kanaldan. Hawa. Görmedikmi? Niye gördük? Taýja ol. Kitap çap edýän marka Penguin Random House. 2010 ýylyň başynda urulan bir çapxana. Birleşen Ştatlar we Britaniýada düýbi. Bular özünden kiçijik bir näçe çapxanany satyn alýarlar. Köçe diline ýutýarlar. Dünýädäki şu wagt in daýo loty özüne göwni etýän, diňe meşhur ýazgyny içeşýän, diňe meşhur ýazgyny kitabyny çap edýän çapxana şu. Penguin Random House. Şuň büdjeti ýyllyk 5-6 milyard dollar. In bay özüne göwni etýän, in gowy ýazgylan kitabyny şertname bilen çykarýan çapxana şu. Şuň büdjeti 5-6 milyard tekki diye. O Penguin Random House. Kaptalymyzda goşun ýakka gökden telefon ýaýa, özüm smartphone ýaýa. Smartphonun 2020-nji ýyllaky sowdasy 50 milyard dollar. Dünýädäki telefon smartphone sowdasynyň o muktar 50 milyard dollar. O da 5-6 milyon maglumat saýda oturan şu an. Deneşdirip görüm. Hani? On büdjeti 5 milyard, mümkin 50 milyard. Kimisini çykýar? Sama soba düşdükli. O reklamdan görüp sordum. Kitaby smartphone okumalymy? Kitapdan okumalymy? Jogap, okusaň bolýar. Sen saçdan okay. Padnosa ýaz. Okusaň bolýar. Şu wagt şu derejäge geldik. Herkim bileýändir, bä. Telefon üç soru sordular. Smartphone okumalymy, kagzyny okumalymy? Jogap, okusaň bolýar. O, okusaň bolýar. Mesele berde smartphone-nyň ýa-da kagzyň artyk maşy plus minusu däl.
Yanında götürüp bolýar kitap. Men götürýärmi mesela şu yanında. Yo al istedim. O götü planşette ve kitap onu al. Yok telefondan oku. O göze bir açık diýen berme ahmal. Ýa-da problemat bolup biler. Hat o şorak gözüň ağır diýe kabul edýän ýöne berde şu şeyler berejek. O kofa bolýar. O kofa bolýar. Şunu bildinmi? Zonçuň serdiňiz zonçuň. Zonçuň serdiňiz, zonçuk düşnükli. Şu wagt bir näçe döwlet başyndan Şwetsiýa gelýär. Şwetsiýa gönelip berýändiňka, ýylyň başynda Germaniýa gadan etdi. Mektebi telefonlary gadan. Awstraliýa şu 2 ay boldy gadan edenne 16 ýaşamadyk bolsa, sosial medya accounty gadan Awstraliýada mesela. Germaniýa şu gadan etdi mektepde telefonlary, Fransada öňrak gadanny. O Şwetsiýa şu bir zat etdi. Hemme zady ekrana geçirjek bolýar. Tak. Bloknotlar bolanlar, belli wagtlar Dr. Howard. Dr. Howard o. Soňky seminarda kontaktlan berjek. Maňa uğratsaňyz, imodan ýazsaňyz, men size şu videosunu uğratjak. Dr. Howard gatygy bir statistika berjek meni uğratjak. Mesela 1800-nji ýyldan başlap ondan soňky pakelenýa, bir soňky pakelenýa, her nesil birinki nesilden has sowatly. 1800'den başlap. Her nesil birinki nesilden has. Näme boldy? Mektepler ortağa çykdy. Öňürti pullu tölödü bir ataýan. Angliyada başda bir tölödü de mektepler. Soň mut boldy. Soň bir näçe döwlet näme etdi? Hökümet mut okutma öz boyunna aldy. Näme boldy? 1800-nji ýyldan soň her bir nesil birinki nesilden has sowatly ýetişdi. Haçan açenli 2010-njy ýyla çenli. Näme ortağa çykdy 2010-njy ýylda? Facebook, internet, şeýlemi? Garannegan Instagram, YouTube, tohumuna garadar inen, şeýlemi? 2010'dan başlap her bir nesil, birinki nesilden has tupoy bolup başlady. Näme üçin? Sebäbi şoňdan başladyk. Alyan. Biz ekranyny öwrenmeliň düşünjäni başladyk. Ekran bizi öwrediýär, ekranyny öwrenýär diýen düşünjäni başladyk. Gatow maglumatda Dr. Howard'da tutuş gepleşik uzak köp dowam edýär. Men 2 ýarym minutlyk we ingilisçe gowy bolsa, şeňde oğlum Abdullah var da şu terjime etdirdim şoňa. O maňa öwretdi, men hem täze terjime etdirdim şu materiallar. Gatow, bize dogry diýin. Biz ýa şuna başladyk diýär, ekran öwrenip bolýar. Şu düýbüne näme dogry? 2010 soň şu başlatdy. Asıl öwrenmek näme? Bir social diýdi, ýagny köpçülüklüğün, klas, men düşünýänsi soraýaňyz, jemgyýetin içinde öwrenýär, bir diýdi. Men bilýän gereken, sen soraý, men sen öwrenýär. Şu bolmaly diýdi. Bundan bolmaly diýdi. Şu bizi näme getirdi? Bizi zibilizme getirdi şu. We mun niza bilýän Ulluhan kongresde öwrelýär şu Dr. Howard. Köçe dilini öwrelýär, daş etdi. Şwetsiýa şoňdan başlatdy näme bolsa? Şwetsiýa şu wagt näme etdi? Davay ekranları aýralyň. Mel ulanyň gerek bolsa, dost ulanyň gerek bolsa başlatdylar şu wagt. Ellerini verin çağırıp, Palestininden zat yasasınlar, suret çeksinler, renk köpsünler diýip başlatýar. Şu derejäge geldik. Sowatsyzlyň biz sowatly diýip ýörse, ýa-da sowatly däl. Sowatly diýip bolum, okap bilýän bolsa sowatly hasap edýäs. Onda bolýar. Ýöne birinji slaýd ýazgyşym. Birinji slaýd. Mark Twain. Firman ba? Düşnükli. Çözgüt. Molum, munçe telefon bamboşka ba. Çözgüt surut. Kabul edin, etme. That's your choice. Doğru mu? Emma çözgütçü. Başka varyantı yok. Devam edin. Vaktimiz var mı? Hava. Birinci soru cevapladım. Kitabını okan bam. Dan Brown, Code Da Vinci. Kitabını okan. Bir adam okaptır. Kaydı verelim böyle. Bir adam okaptır o. Kinosunu gördük mü? Ne aşağıdan gör kinosunu? Kinosunu görenler o. Hudaya şükür. Adını ne bileceğin bellidir o. Tak, Hudaya şükür. Kinosunu görenler bak. Men detektiv okuyan adam değil. Detektiv okamak. Men oğlum belli. Psikologiya, pedagogika, roman ne okuyan adam. Oğlum bir maslahat. Ağam şunu okak göz kitabı dedi. Benim okamak. Ağam şunu okuş kitap. Barlak göz. Okudum. Hayran kaldım kitabı. Dan Brown, Code Da Vinci, kitap 4-5 seriye devam ediyor. Kinosu otomaksiyonu. Oğlum 10 fan kitap oku diýseniz, näme olur diýseniz, şu kitap bar şoňa. Men 10 kitap okudum, şu kitap bar. Şu bir gıdıkly. Serial bolýar, serial. Paltal bar ýa biri.
Şey diavol kutar ya bilen sen ya. 50 sonya Allah. 50 sonya. Gatı men hayran aldım kitabı. Inni ne için kitap aldım? Almamın sebebi şu. Bir. 2 yıl 25 milyon satıyor kitap. 2003'te çıkan kitap. Kino sonra çıktı. 2 yılda 25 milyon satan kitap yok. Barınızdan. 2. İnternette kâverde 80 milyonluk geçiyor, kâverde 90 milyonluk geçiyor. Men 90 milyon statistik aldım. Sebebi malumat könü 90 milyon satılandır. Arkada kitapta 80'lik geçiyordu. İnternette bağışlan. 2010 yılı içinde 90 milyon satılıptır. Şu adam 2026 110 milyondur men fikrimçe. Şahsi fikrim aydan. Yani yekece ştuk bolup 2010 yıldan son, 2010 yıldan son 90 milyon satan kitap yok. Dünyada yok. Dünyada yok. İnni 44 dil tercüme ediliptir. İtağın bir 10 tane dil var bilen olsanız 10 dili kitap yazsan 10 dille dünyanın yarısı okuyor. Doğru mu? Xitayça, Hinduça, Bengalça, Arap, İspan, Portugal, İngiliz. Doğru mu? Yedettik, kutarda yan. Dağıt kalmadan orada. Orçalan boşta 200 milyon adam var. Bir 10 dilli kitap tercüme edip bilsen dünyanın 8 milyardın 4'ü okuyor şu kitap. Doğru mu? Mesela 44 ile tercüme edilen kitap. Geçtim aşağı. 2006'da kinosu çıktı. İnni geleliyim Gıdıkkıl yerine. Men orta mektepteyken Tezen şehrinde Çeperçek mektebine atladım. 4 yıl okudum Çeperçek mektebinde. Men 6. klasdan tanıştım. Da Vinci kim? Michelangelo kim? Rafael Santi kim? Picasso kim? Florence Nivesi. Hava. David kim? 5 metre 17 santimetre ulukan statuya şeyle. Boş olmayın işte. İyi reak tanıştım. Havarım ma. Kitap okuyan. Sen Florence'de gezip gördün. Vatikan'da gezip gördün. Seni bir kovalaya sen kaçmalı. Ütüş bir kod var. Bir cecek gel bir rahatta sen onu saklamalı. Sen kovalap görünür. Kimdiğini bilen o kovalaş deyip bir profesör var, gıydı var. Opsiyon bir katı gıdıklı bir sakna var. Şu sana sen kellendi. Sen ödün şehir kuruyan. Sen ödün Vatikan kuruyan. Sen ödün suret tapıyan. Sen ödün şahsar oturduyan. Sen de sen beyninde yasayan. Doğru mu? Katı ütköş, gıdıklı. Ama kinon var ya, 3 standart var kinoda. Bir, rejissör var. Stop. Öngöte senarist var. Bir yazıya. Şeyle olmalı. Sonra rejissör bunu syomka ediyor. Tamam. Tom Hanks dayımız var. Oyuncular var. 3 kişi çözüyor mesela. 3 kişi neyleyse sen sözü alyan doğru değil mi? Sen keleni zatıyor mu? Sen vurmadın ha hiç zat. Sen da tayarda satın doğru değil mi? Sana böyle senin malın bolu. Kino şunu veriyor sana. Ama okuamadın. Sen kellende kino hafif güç. Sen kuran şehrini, sen kaçma sakınalan, sen kahramanın, sen eğneşiklen, sen görüyen, sen hıyalındaki zat, kinoda hıyalda. Bira 10, gurrunsuz. Yönü, şunu kellende, şu sakına vurmak için sen ne etmeli? Okumalı. Yaman okumazsan bu onu. Okumazsan giden kinosun oraya. Şükür şimdi. Kinosunu gördük mü? Nemin yok dedi, onu bol hedir. Kim yok dedi, 3 pat dep yapar 3 pat. Kinosunu görmeli. Klasta bir soru sordum, şu mesele oldu. Moğlum çorunu belmay dedi. Sen boğornuydu ma sen boğornuydun. Ben dedim, ne kino oraya dedim, ne Gladiator görüpsünüz dedim, ne Troy görüpsünüz, ne Titanic, ne Shawshank Redemption, Godfather, Cross'un ötesi bitki oyunu. 10 tane kino sanadım. Hiçten görmeyenlerler. Niye oraya dedim. Bir kardeşlerim oraya. Senin boğornuydum. Kardeşlerim oraymış o. Öl kusurmadım ayolur. Serial görmek, karşı serial. Umuman serial karşı menden yok. Gepin tümmek geri. Okan vaktimiz, yani kısakına bir kellemizde koruyor. Şu bizim fantaziyamız, şeyler zat koşuyor da, bunu beyan edip boğunak dil bilen. Dine okan adam, şu vat kino görün sordum ha şu vat. Kino gör. Ana şolarla ne fikir bilen olsam, okan adamlar ne fikir bilen. Okumadık adamda şu fantaziya yok. Şu fantaziya gelmiyor. Onu yatak boğunak. Onun için okumalı. Söz bağı yerleştirmeli, yan kızartı, küçtün edil. Güçlülerini uruktaşımı diyali, kitaptan okuyup belimi yerleştirme. Başkalar şunu beren yok. Kıyınlansak da beren yok. Yeketek çözüt yolu başım. Okumalı, başka varyantı yok. Şimdi bildi mi? Son için kitap fayla vardım. İnternete göre tiraj taydan en köp satılan kitaplar. Hani bizim okuduk diyecek bir kitabımız var mı şu sayda?
Hani publika saçın okuduk diyen kitap. Küçük Şahzade. Kelleme şöyle o. Tak, baştan başlar. Don Quixote Cervantes 1600 yıl İspan kitabı türmede yazıyor. Türmenin yerde Alжir'de. Ha şu kitaplar hemmeden ütüş hikayetlerini öğrenecek. Yetişse. Şu atkı malumatlara göre iki kitap bol 300 milyon geçen bir kitap. 300 milyon tiraj geçen iki kitap. Don Quixote Cervantes bilýäňiz kahramanımız hıyalyna bir gyz bar, Dulcinea. Şoňa aşyk bolýar, gapdyny dosty bar, boy 1.60 ýaş, iňi 1.50. Şoň bilen ýola çykýarlar. Bilensoňyz, maslahat bilen kitap gatykly. Gyzykly tarapy şu, Cervantes kitabı türmede yazıptır. 1600 ýylyň kitaby we araplardan ýetirikde alýar. 1600 ýyllar Alжир'deki ýazýar şu kitabı. İkincisi, iki şäherin hikayesi şolaň içerisinde okap we ay boşuna wagt ýetipdirler diýen kitabym şu men. Gyzykly, men üçin gyzykly bolmady ýöne. Bilen inglizler bilýän-de, öz aýdymçylaryny, futbolistlaryny, ýazgylaryny gaty bilýän-de inglizleri. Habaryňyz bara gaty ýokardan goýýarlar. Charles Dickens oğlanjyka kakasy ýok bolýar. İşemel mecbur alýar. Köperde işe, çapanda işe, gazetde işe, kitap soňadylýar. Bu şu wagt maglumaty 200 milyondan geçen kitap Angliya ve Fransa bir yaramayan bir ýaşyl we bir akydy we üç bir melodrama ýok ýöne kitaby gaty gyzykly görýänlerim bar. Şahsy pikir maýdan kanşy berdim men. Men üçin üç gyzykly kitap däli ýöne 200 milyon geçen kitaplan beri. Lord of the Rings. Muny bilýäsmi? Kinosyny gördükmi? Böyle kitabını okumadım, kinosunu görelim. 3 biraz bilýän 7-8 Oscar alýan şuňa bolsam. 8 vardır Oscar'ın kitabı. Tolkien diyen adam ataları sagat ýasaýan nemisler ataları. Özü Južna Afrikada, kakras oğlumun gelen yeri, Južna Afrikadan mollum. Gelip Oxford'da edebiýatçy mollum bolýar. Kitap 40-njy ýyllardan hem ortağa çykýar. Yani kitap iyi ýazylypdyr. Misal üçin, ýönesoň näşe bilmän ýata bir hazyna. Son ortağa çıkan kitap, ortağa çıkandan ne yaşayla son, 50-60 yıldan son kino bolýar. Son meşhurluk kalan adamdan biri Tolkien. Aslında dilçi edebiyatçı öyle. Britanya son göçüp gelýär, misal üçin. Son meşhurluk kalan ya. Harry Potter. O Harry Potter o var. O buna 3 hikayeti var. Joan Catherine Rowling Fransuz dili bilýär öde. Mollum Portugalya bilen görüşe çykýar. Portugalyaga gidýär. Soň ayrışýar. Soň depressiýa girýär. Soň ýerçeki içme bir seretdi. Garan negen niýe hawa ýazyp başlaýar. Ýazýar. Çapana barýar. Genece sen niýe gitdi 4-5 ýaşyna diýär mundan niýe geçmeýär bu kitap diýär. On kitap çapana reddedýär. Kabul edýär. 13-nji kabul edýär, riskawat edýär. Kitap çap edilýär. Şu wagt günümizde 1 milyard dolar emlak bolan ve 80 kitabı 400 milyon tiraj geçen yeketek gelince. 2 milyarddan geçti. O şey diyorum, onya maglumatım var. Ýöne gyzykly şu, men ýazan kitabym meşhurluk bolmady diýme gorky bar. Ýazyjyda. We Rowling familiýasyny alýar. Sebebi Angliýada şeýle bir zat bar eken, adam inni şu erkek ýazyjylar has meşhur. Aýal eken okanok. Men aýallygym belli bolmasyn diýip Rowling familiýa, hani belli däl. Erkek adam aýal adam belli däl. Şu familiýany alýar. Son meşhurluk kalan bilýär. Kinoda çykdy o. Türkmençe terjime edilen bir kitap görnüşüm. Babize bilýärmiňiz? Şu kitap 400 milyondan geçti kitaplan tirajdy geçýär. War and Peace Lenin Tolstoy bay maşalan çağasy. Ýalňyşam 12-13 tane çağasy bolýar, 4-5 tane ölýär çağajykka. Öňür bay durmuşdy ýaşap berseň taşıya bayradanım, gezýär, dünýäni gezýär. Fransuz çağını çözýär. Ýewropada ýaşaýar, soň gelýär. Gynandyrýanda öýkün keseli bolup wagzal ülkede ýaşar. Hiç idemeýärler ýaşar. Şoň ýalakka kyn durmuşda ýaşap ölýär ölen. Ýa-da bir at aýtdym. Penguin Random House var. Şoňa bir çapxana Birleşen Ştatlarda we bir anket edýär. Egerde kitapxanaňyz bolsa ve hükman şu 5 kitap bolsun diýen bolsaňyz, kitapxanaňyzda haýsy kitaplar bolar diýip anket edýär. Britaniýada we ABŞ'de. Jogap. Birine Anna Karenina, ikincisinde Vayna Emir. Şoňal kitap.
Şu derece meşhur bolan kitap 100 milyondan tiraj geçen kitap dep aýdylýar. İnternetin ýalançysy menen meni bilýän meşhur ýa-ni Tolstoy'un bilýän da şoň bir hawa. Hawa. Seminaryň täze bilip başlady. Hudaýa şükür hawa. Dowam edýän. Hobbit kinosyny gördükmi? Kinosyny görelim. Maslahat berýän, gyzykly gat ütkeşik. Men şoňa genelem köpünç kinoda bir adam bir zady hyýal dünýäsini ýazyp biler. Ýazyp biler bolýan fantaziýa ýöne. Şuny kino geçiräýmek gat ütkeşik bardatly. Gat ütkeşik bardatly. Inge genelýanatdan beri. O diýä, uçup ýörlerler diýä. Şoň üçin fantaziýa diýilýär da, uçmalar bol. Senin men ýörjek o fantaziýa däl ol. Ýörek gitdi o. Menem ýörek bilen. Uçta. Uçça. Tapaydın şu olmalı, tapaydın olmalı sende. Şuna malaşettirmiş, o için gıdıklarıyla fantaziden kâvr canlılar. Tolkien kitabı, yani ki Lord of the Rings'ten biliyaz, malumat verdim ama. Küçük şahvada Antonio bunu okan bağım deyip sormalı, bunu okamadık bağım deyip sormalı. Sadagat olan 20 sahipim bir zat. List açan oyun, 3 fetir da surat var. Ağdaryan 3 fetir yine surat var. Hem ullar için kişiler için bunun hikayesi gıdıklı. Antoine barıp yatan balamut, konkret ikilçi, mektebe katlanok, maşgala problemalı. Okanok, ölürün yanına aeroport var, aeroport ölürün yanına, bariyali ölçü, menem çayil. Yok, onun yanına, menem çayil, menem uçak samolyotda. Ahir bir löçük değerlere, o neresine diye, 12 yaşında samolyotda 3 kere olacak. Şonyalı oraya löçük, şonyalı ötedi. 44 yaşında yok oluyor. Paris, Dakar, Afrika, Fransa arasında uçup yönü, uçtuğun bir yerine sevoş vakti, bunun bir gümpüllü diye. Vertolyot baştan samolyot kaçıyor, 4-5 yılın sonra tapılıyor, şonla yok oluyor. Bir neçe eser var, kat köp değil, yönü şu eser, kat yutköşük. O küçük şahada 40-50 dile perevod edilen, tercüme edilen kitaplardan biri, maslahat berýän, yarım saat wagtyny da alýar. Yarım saatdan del, 15 minut wagtyny alýar şu kitaplar. Yönü kinayalı, aylapçık sana diýär de käbir zatlarlar. Aylapçık diýär o. Aylap diýeni üçin birazcık bolmaly bir zatlar, şygırdamaly bir zatlar o. Şoň üçin. Gyzyl köşk şu taýda kitaplar hiç de maglumat bilmeýän iki kitabım Hytaýlyň milli epasy. Hytaýlyň milli epasyna maňa näme diýdim? Bizim goralymy var diýdim. Okamadym, goýdum. Bizim goralymy reklam edýän. Gyzykly kitap diýär. Melodrama bar, söýgü bar, patriotizm bar, dostluk bar, söwüş bar, addyşy kitap ýöne öňküsi. 840 sahypalyk bar. Öňküsi. Ana şonu maslahat berýär. Şu kitabı okusa bir adam türkmençe mesele eder. Türkmençe problem. Hiçlik mesele yok. Hem mesele addyşy düşünýär. Aylap geplemeler, meňzetmeler, saçyn gatoo. Öňkü goralyny maslahat berýär. Haklanlar howam saçyn. Burnunu diye, ýasykdykdy diye saklap durdular tuzurmak üçin. Apşet töleýine ýasykda topun güllüs ýar zyňylyk gitdi diýär saçyn. Gat ütkeşmeýe etmeler bar. Maslahat berýän gat ütkeş kitap. Aramyzda okumadyk bar bolsa, üç boralyň. Hawa. Polikolya, alhimik. 1986-88 kitabın çap edilen vakti bu yazıcının vakalı gat ütkeşik. Polikolya Brazilyalı. Brazilya avtoritetkar advokatlık. Ecet kalıp advokat etcek oluyor bunu. Advokat vardın, o da bolacak, men aydım yazacak, men goş yazacak. Çıkarlarsın advokat. Anlanacak, 3 kedek balınsa yatırıyorlar, tok bilen beceriyerler. Ütkesin kellesi çağırdı. Bolacak, edertin mi çağırını? Ediptir bula, karoçum. Bolmandır. Peyda etmeyendir tok. Polikolya. Aydınların sözlerini yazıyor. Gazetede jurnalist olup işleye advokatlık gidiyor. 88. yıl yanlış mı olsam şu kitabı yazıyor ve kitap birden dünya trend oluyor. Santiago diye bir oyuncuk var. Santiago çopon koyulmakya bir arzu hıyal kellesi dünk gidiyor yani gidiyor. Gidiyor, barmağın işte yer çeken medyanın gıdıklayıp taşlanır o kitabıma. Muallim şu kitap gıdıksız muallim şu kitap. Giden yok şu kitap taşlanır. Benim aydan, вы же не знаете финал. Final çöz ya, final bit.
başlap taşlanır bağ olsa devam edelim maslahat berýän. Portugal dilini iň köp satylan kitap. Kitap diye. Gatitkeş kitap maslahat berýän. Iň soňky Agatha Christie. Bu genejemiz Google'a girin. Bu çağıl fotolar var. Çağıl fotodan sezin, ýöne gorkaýmaň. Bit nişan bir foto fakyjagalyň. Bit nişan bir nida bolan foto elbetde. Kiçikkä gitýä, adaşýa çağa, ödem disleksiýa var. 4 ters ýazyp 3 beýlikden urup dur bilenmi? Harp tanymady, okumady problema sa çağa. Agatha Christie. Soň näme bolýar? Dölüşýär. 80 gowrak detektiv romanı var. Dünyada kitap okuyan bir bağ olsa, bir kitap öğrenen bir bağ olsa, detektivde kim birinci diýseniz cevap Agatha Christie. Aşağıda kitap okudum, gıdıklı taraf şu. Kitap okuyan kim öldürdük ha? Kim? Bunu öldürmeyendir. Kim öldürdük ha? Şu gidip otiyin, tapan öldüren kişi. İn sonunda, mından çıktar o diye. Sonyalık 300 bir stil Agatha Christie. Destekçiyat bunu okudum, maslahat berýän. Umuman Agatha Christie detektivle gıdıklayan bağ olsa, yekece kitap. Adam okak görün, son taşlamayan, Sonya yazıcıları. Geçtim. Ve videoda sorum. Bir adamın gymmatyny okan kitapları ölçüyäsmi? Haýsy jemgyýetde ýaşaýan bolsaňyz, ýaşaýan jemgyýetiň belli bir gymmatlyklary bardyr. Dil ulanşy, mirasy, mirasyn eýelik edişi, miras eýe çykyşy, öz milli gymmatlyklaryna eýe çykyşy seredilýändir. 2. Finans, maddi ýagdaý, mysal üçin, baý bir adam görülse, has köpüne ýany ekenler, statistikasy bar. Baý bir adam görülse ýany, pully adam görülse. 2. Goýşykda, gaty bir adam görülse, has köp inanyrjy bolýan ekeni. Şoň üçin geldim. Köýnüň täzesi şu. At yazdırdım, pilavata içtim. Çıpılın mı? Neyse giyinuli olsa şonça inanırjy bolýan eken. Sizin jemgyýetiňiň näme has gymmatly hasap edýäni sizin şahsyňyzyň gymmatlyklary bilen baglanşykla. Mesela şimdi bizde şu loto näme loto? Barsetdan bolmaly. iPhone 17 olsa sen kurtul. iPhone 17 bilen barsetdan olsa birinji ýylyň aldy boldy. Sen kurtoy. Sen karda aýtyn şonlar, mesele däm mysal. Düşünüp ya da marka ýan bolsaň, marka ýan bolsaň, o markada belli bolmaly, dogrymy? Amblemasy belli bolmaly. Nike markasy näme ýan bolsaň. Çüpbilimi? Gymmatlygy sizin sereçiňiz. Birinji, siz näme gymmaty hasap edýäňiz? Birinji, siz näme gymmaty? Adam käşikmi? Adam käşikmi? Adam käşikmi? Men mollum adam. Men üçin iň peýdaly adam, iň gymmat adam, başga kişi peýda diýen adamdyr. Onda tersi, iň biderek adam, başkasynyň kellesini agyrýan adamdyr. Peýdasy adamdyr. Sopaçynda fogotsuz adamdyr. Fogot Japoniýadan. Ýaşula seredin, ýaşula bir 160 kilo bar, ýaşuly nesip edenden gyýjagaz seredin. Aňa da tüýüne agyrak basypdyr gyýjagaz. Bu 4-5 kitap bar ýany. Gördükmi? Alsan Japoniýa. Mesele şu. Sizin kitap okumaklygyňyzyň düýp sebäbi häli başda bir söz etdim. Näçe kitap okumaly? Bildirme söz var çağır. Vatan için cevap berýärdik. Vatan için okumaly. Vatan için. Eğerde siz kitap okumaklygy hümmetsiz hasap edýän bolsaňyz, okuyan bir adamy hümmetsiz hasap edýän bolsaňyz, onda jemgyýet duruşy bilen bulanmajylyk edýär. Onjak zatlar, adaty zatlar, ýalňyşlyklar doğru hasap başlanýar. Hiç maýkyşdýanak. Meselem avtobusda barýaňyz, hemmes ayakta durar ýerler, 3-5 daýda 3-5 ýaşuly we bäzide bir oglan telefon oýnap otur. Ana şu bolýar. Mesele ona telefon oýnaýan ýazarmak, mesele drondan hiç diýmeýänli. On hereket ýalňyşda drondan ol 1, 2 we 14, 13 ýaşynda. Dronlar näçe ýaşynda? Ana şoň üçin okamaly. Absurd bir mesele bolýar, iň aňsat şekilde bu şekilde berip bolýar şunja. Şoň üçin bir adamyň gymmaty okan kitap ölçenýär. Mol universitet bolman biler. Orta bilim bolman biler. Ýöne men häzir gaty orta bilim okamadyk. Orta bilim bolmadyk. Ýöne dünýä tarapyndan tanalan
Atdaşım yesçi, atdaşım. Yöne şeyli o adamdan yan bir adamı sorusunu okuyacak size. Orta bilimim yok. Yöne soğutlu olan için, okuyanlar için dünya şunu tanıdı, dünya şu adam tanıdı. Buram, orta bilim bolmasa da, üniversitede okumasa da şu adamın hiç şima ziyanı yok. Dini şu adamın peydası var, deyip bilecek bir adam tanıdık bilen sizedir. O cemliyat. Muhammed Aziz, oturan yaşlı. Marokkolu, yaşlı, 70'ten geçen kitap sattı ya. Pulu olmayan için orta mektep okuyup bilmendir. Orta bilim yok yaşlı. Yönü 4 dil biliyor. Ödeni dilim bile 4 dil biliyor. Kitap dükkanı var. O Marokko Rabat'ta yanlış olmasam 70'ten geçen yaşlı şunya kitap dükkanı. Yani şulardan soğutlardan mengnalarımda. Şulardan üniversite diplomu, şulardan atestadı yok şulardan. Atestadı yok. Yani şundan yani. Şulardan dine peyda gelir. Şulardan hiç mi ziyan gelmeye. Şulardan hem için kümüğünü ılgar şulardan. Doğru mu? Ne için? Sebebi şu yuğurun bir zatta, şu yuğurun bir zatta, şu hamur mayası koy. Şu yuğurusu koy. Şunun için şulardan dünya tanıyor. Şunun için ben şulardan koydum şu suratı. Orta bilim yok şulardan. Geçtim üniversitede. Yönü şu alan okan zadını, onu kazandıran zadını hadir şöyle dille gurlak geçemek. Anfatta yani okaptır yaşlı. Okuya yaşlı o. Yani okuyanlı sebepli cemiyeti peydalı. Okuyanlı sebepli hiç ziyanı yok. Bilen şunu siyasetten. Şunun için Muhammed Aziz 70'ten geçen yaşlı Marokko'dan öldü. Orta bilimim yok. İyişem şu görsünü diyalak. Cemleyen nimet meli. Şu kitabı okuyup başlayacak. Eti birinci günde şuun başlayacağız. Bu tehditliğin. 15. sefer dün kitap favorit etmek gündü. Birinci maksat için. Mesela için men moğlum adam, men pedagog okuyan, psikolog okuyan, roman kağıt okuyan. Yönü mesela için men için biznes kızıklı değil. Men için biznes kızıklı değil. Siz kızıklayamazsınız. Siz biznesini okuyup başlayın. Ne için olmasın? Mesela için men sport tarihi okuyorum. Mesela için Michael Jordan var benimle, Kobe Bryant var benimle. Mesela için mesela benimle meşhur trenin kitabı var. Kim bu? 600'lüklerin eyyesi. Phil Jackson. Okuyam. Mesela için men kızıklayan sportlu. Men için kızıklı şu. 2. Eni dilini okuyup başlayın. Hükmani suratda birinci bilmeyen zadımız öz eni dilini koyun. Şeksiz şüphesiz. Mesele yok. Birinci maksat kitabı ben ayttım. Yukacık kitap 840 sayfacık. Şöyle okan yetik şu. Ol men akval romanı aygıtladım, onu yeri oturacaklar. Şimdi. O hakta söz yok. O ete zaten okuyup. 3. Yeni kitaplardan başlayın. Kağıt bir kitap ol elimde. Şimdi kalın kitap böyle okuyucu görüyor. Oğlum, ben nasıl olsam yoklaydı. Ya yaşlı. Sen 14 yaş yaptın. Senin okuma kitabı. Soğutlu kitaplar. Oluşmayanlar için olur pampersi niyetmeden. Sen de pamper çıkardın. O da şükür senin. Soğutlu kitap okumalı sen. Sadece. Kişilere, küçük çağalara, ciğilenmede, okuyucularımda teklif edeceğiz mi? Yenilecek kitap maslahatların. Soğutlu olsun. Yani gördük birini. Lyoçuk, Bağtiyatan. Exupéry. Ondan başlasın mesela için. Der okutursun kitabı. Sizden okuturdum, şakadat verim. Onlaşma okuturuyor kitabı. Kitabı 20 sayfa. 20 moğlum vaqt tapamak, moğlum işte oluyor, moğlum yollu. Yollu mu? Katı yollu. Audio kitap gene bu. Koy audio kitabı. Audio kitap deyip ite dökün. Bir günde bu kitabı deyinip oluyor. Yollu var. Onu ite zat yok. Aşfesi dinle. Hem söz bağlı, hem kitap okuyan, rollu olsun, mesele değil mi? Dinle de gidiversin. Söyledim, pırsotlar var ya, pırsotlara karışacağız, biz pırsot karışmalı, pırsotları biz dörtmeli. Biz pırsot karışmalı, pırsot dörtmeli. 2, pırsot bağ mı? Bökmelisin. Moment bağ, mümkünçülük bağ. Niye mi karışacaksın, kime karışacaksın? Yok ben bize, ben sana çıpaçı sap verecek, okudan sinika sap verecek, şey diyeyim öyle mi? Bağışlan, giyecek aile veriyorum, giyecek aile. Onun için 20 yaş mı, günü minimum, vakit ayırmalı, minimum. Cemliyet, hep dedik aylık maksat, özünüze koyun maksatlar, özünüze koyun mesela. Bolup bilir, soğut özünüze, bol ya. Şokolat bolup bilir, nemi uğrayan olsak, özüme soğut, şunu koysam özüme şunu soğut alacaksın özüme. Özüme dözecek diyene de, özüme pulu. Bol ya, alın bir şokolat, bağın çalın, sneaker salın. Hava ola hava. Dolar stafıl bolup bilir misal için.
abak nemene ştapallaylanin. Mesela, yani özüm sözlerim, özüm maksatlı, şunun deyince konu. Şoğul çapışmalar. Beş mi sonra alyat? 4 saat sonra alyat yani. 4 saat sonra. Ön sonra nasıl? Sana qadağan. Sorumuzluklar sonrasın ağam. Dinledin ne? Telefon bezu ediyen. Telefon bezu ediyen. Televizorin bezu ediyen. Kavuşup seyredecek. Seyredecek televizor. Qaraşan havarlan bağım, abzorlat bağım. Yok o da devam ediyen. Sessiz. Men sessiz yerde okuyan. Sessiz yerde. Devam. Kalmağı olmalı. Aktarılan değil mi? Ya da şimdi yazmışım. Böyle bir kitap yazım düşünmeyen olsa o kapasitanda sonra senin için yazılan değerli değil. Sonra dönüşke kitap okumur. Bir yandan böyle kitap okumur. Soru. Seyredin. Başlap taşlan kitabım az. Misal için. Yönü bir kitap var. Kim bu Peterson var? Peterson Kanadalı. Sosyal bilimci, sosyolog bir adam. Yaman ağır yazıyor, yaman ağır yazıyor. Başladım, 250 ettim, koydum. 2 yıl aram yat vermeyene şu kitap. Niyetim şunu kurtarmak sebebi. Kitap neçe ağır olsa, şonça alacak zatlaman bağdır içinden. O kitabın ağırlığı değil, o men bir açık göydüklüğüm oluyor. Bir misal edip vereyim, 15 yıl bundan önce misal, okusum kitap okuyaz, bir kitap verdim. Moğolum kitap düşüksüz ekenliydi. Kitap düşüksüz ekenliydi. Men düşünmedim diye bilmedi. Yani kitap düşüksüz değil. Onun level pesrak. Benim upper verdi, onun tek beginner. Şunun için hava kitap, ağır kitaplar bolya yönü ağır kitaplarım alıp bilecek kitaplarımız var. Yani öyle ürünümüze göre, levelimize göre sayılırsak kimde? Tamam. Üçüncü soru. Adam şu kendi çaket olacak olduğunu samarasını isterken kitap olmayan şeyler ya. Men çepere evet diyecek. Kitapında hep ne kitabı tamamda değerli bir kitap şu amal etmek kadar şu garaj. Ol başta bir tem kendi kitaplara bir de biratlar beriye öğrenen ne diyen kendi kitaplar başka yerde başka beyinler başka toçkalar bir pitikler koyuyor ya kendi kitap kendilerin tolunla ya da yani amal edilecek kitaplar başka kitaplar. Yani sen kamilleştiren seni bir yanlışlarını yadına salayan indikine bekrak kollayan elektrik onun geçen kitaplar başka kitaplar. Sonuç için Samaradiz kitaplarına böyle yer var. Yani benim fikrimce hem Samaradiz okuyacak olmalı 3-5 tane yetik. Başka kitaplar okumak benim fikrim şahs doğru mu kaldı ya. Yani Samaradiz kitaplar havarımız olsa kim der? 3-5 tane mesela Anthony Robbins havarım olsa yetik mesela. Şu bir kitap oku yetti mesela. Yine soru devam ediyor. Aleyküm. Soru olma. Yani dediğinde de Kağıt Kıtay'da çıktı deydi. Son bir kadar azar geldi. Son Günnova. Günnova yok. Kıtay'da yakın Günnova'da çap edilmediği sebeple bir kitaptan idağalı, temizlikten idağalı yaptı. Ve sol olarak da eğer bu hafta teknolojiyanı bırak elbette atıyal propaganda yapıp oldu da men eğer fikir ediyen bir de şu elbette propaganda edip sonra yalnızlığı ikinci gedep kaytalayım abi. Ha kabul ediyen şeyle bir hatta. Düşündüm. Bolş yani bizim hem elimiz aşağına aşağıdaki next generation seyrediyoruz. Mesela çünkü oyun da bizden 45 plus onun için koşup bilir. Neçe adam telefonu, smartphone, interneti, sosyal medyanı peydalanya seyret. Peydalanya. İki, o bizi peydalanyan olaymasın. Anladın şu tayda problem var. Bu ağram telede koyumuzda katıl tapavut var. Kat köp musur var. Kovlattan borç yani. Bu köp kişi musurla başa. Mesele şu. Düşünmedim. Ben şey diyenle. Onun için onda şunun nerede olduğunu düşünmek için, şunu doğru pedalamak için okumalılar birinci. Gözetilmeliler şunu. Hatta hükman kitaptan derken bizne smartphone. Okuda oluyor dedim o. Şunun yanlışını düşünmek için okumak gerek de diyecek koyan lazım. Onun için açacağım olmana diye hava köp satsamı seyretmeyen, internet olmayan size ziyanı var, şehir tatlar ba diye bolya diyen yine açacağına şunu benimle. Okama var.
Emma okap gözetirsen bundan koyup böyle geçip biler. Mesela şu atak bu dediğim tuç ervesat pa dedim kanışı bu varken men material tayalamda kanattan pedalan yani berem misallar için şurada ulanyalı yönü tereda koyuyor soyun köp adam yani başka ol muzurlan başa. Onu özün görýänsiň. Şoň üçin ağzı köp berdi galyasa. Sonra onca habarlaşmak isteyenler ağam. 30 lira bolar ama Ağam şu 28. 30 lira. O 30 bolýar. Почти что pul 20 gün yani. Ona mara orta çavur 9'da köpelse 8 saat dinim işli. Bu 68 maks. Olam işli ya sen ya. Kawat. Olam köpelden sonra kullan saat bolýan ekler. Ay bu 100 bin saatlar gayratı çağlarına okutacak bolýar. Şoň yine o kadar alçya. şu gepleşik vardı. Biz bilen Gujur Bilim Merkezi'ni işleyen bilen Ağabey var, bizim Ağabey Showman, alt parçamı kuramaşıyımız. Ağabey bilen bir 5 milyon gepleşik ettik. YouTube kanalımda bağ. Şu adam bir neçe vaatlar teklip geli Ağabey mağam bir teyadan gepleşik edelliydi, yönü bu edekliydi. Tomoşoslar foro versin dedi. Geçen Ağabey foro tayarlattı, bu edekliydi. Dinleyici foro versin. Şoň esasında da gepleşik edelliydi. Ağabey Show değil mi TikTok'ta? Ne? Ağabey Showman TikTok'ta. Ba Ağabey yazıp bilersiniz. Bana da yazıp bilersiniz. Adresimi koydum. Şu faallar cemlap bir gepleşik YouTube kanalıma koymakçı. Bir hayiş var. Bir neçe kişi kamera aldı. Yani şöyle posto. Sebebi videonu men bir montajdan geçirip indikay şu çıkışımızda kim görmek isteyen olsa, görmek isteyen olsa YouTube kanalını görüp bilerler. Arkay. Komentar yazın, foran, maslahat verin. Yine teyze o işler çıkarıyalakka sizin kolluğunuzu minnettarım şu hatta bildireyim. Sağ olun, tanı yakın. Ambarcım. Bağ verli. Ne şu? Kitap yazacak var. Şu kitap yerine anlatmış mı? Ağam 3 kişiye kitap ver ya. Aha bolýar. Dördünce karok basın vereceğim. Paket çalar lan. O paketini verecek. Kim sonra okuat ya? Bir kişiden kişiye sonra falan ne bileyim. Ha, sonra görelim. O sonra. Ne? Yank diyordu diýen de. Hava. Birini ver yaz. Ana oğlan mı? Ondan bäri. Şunu yaşlı geçirsen. Baram yeni kim vardı? Ha o yaşlı. Tak şey diyorsun onu. O. Sen paket halipa o kitap verin tedavi. Halipama da kitap vereyim. O. Köp sağ olun. Gelene de değinir tamam diyen. Takip görüşelim.